Artikl 19 Britan Adam Hukukları Guramasynyň dünýäde beýan azatlygynyň ýagdaýy boýunça çap eden soňky hasabatyna Türkmenistan 161 ýurduň arasyna ýyzyň 3-nji setirde ýerleşdirildi. Global Expression Report 2023 dünýä ýurtlaryna adamlaryň pikir azatlygyny, pikirlerini aýtmak, beýan etmek azatlygyny we maglumat azatlygyny seljerýär. Türkmenistan Ýewropa we Merkez Aziýa sebitine 49 ýurduň arasyna Belarusdan soň iň ýyzak orna ýeledi. Dünýä ýurtlarynyň arasyna diňe 161-nji ornaky Demirgazy Koreýadan we 160-njy ornak Siriýadan öňe saýlanyp bildi. Halkara hasabatda Türkmenistan ýyzyň 3-nji, Belarus ýyzyň 4-nji orna ýeledi. Hasabatda ýurtlardaky beýan azatlygynyň ýagdaýy açyk, az çäklendirilen, ýokary derejede çäklendirilen we krizisi diýen 5 kategoriýa bölünipdir. Şeýle-de ýurtlara 0 baldan 100 bal çenli baha berilýär. Iň pes baha 0, iň ýokary baha 100 bal hesaplanýar. Türkmenistan bir bal bilen beýan azatlygyny we maglumat azatlygyny krizisdäki ýurtlaryň hatyryny orun aldy. Merkez Aziýa ýurtlarynyň Kyrgyzstan 104-nji, Gazawstan 121-nji, Özbegistan 133-nji, Täjikistan 149-njy we Türkmenistan 159-njy setirde ýerleşýär. Türkmenistanyň goňşulary Eýran we Awganistan şeýle-de hazır ýaka goňşusy Azerbaýjanyň beýan azatlygy çäklendirilýän krizisdäki ýurtlaryň hatyryna goşulypdyr. Türkmenistanyň ýakyn sewda ykdysady hyzmatdaşlary bolan Türkiýe we Hytaýan beýan we maglumat azatlygy krizisde galýan ýurtlaryň sanyna girýär. Postsovet ýurtlardan Belarus we Russiýa hem beýan azatlygynyň dünýä kartasyna goýy gyzyl reňkde görkezilýär we iň ýyzak kategoriýada orun alýar. Adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalar ýyllar boýy Türkmenistany söz, beýan, metbuat, pikir, din, wujdan we maglumat azatlygynyň ýagdaýyny alada bildirip gelýärler. Hususan türkmen häkimetleri söz we metbuat azatlygyny berk çäklendirmekde tanqid edilýär. Ýurtda garaşsyz köpçüliklerin habar berişleri işleti hökmüne ikrar edilen media guramasy ýok. Döwlet ýeçiliginiň teleradio karhanalary we metbuat sirişdeler diňe döwlet siýasatyny mahabatlandyrmak we ýurtda gazanlygyny gaýdylýan ösüşleri taryplamak bilen borçlandyrylýar. Şol bir wagtda ýurduň çäňine Facebook, Instagram we Twitter ýaly iri sosial torlaryň ählisi petiklenýär. Raýatlar sosial media saýtlaryna girmek üçin häkimetleriň petiginden sowlup geçmäge mümkinçilik berýän VPN-lerden peýdalanmagy mejbur bolýarlar. Häkimetler raýatlara öz pikirlerini aýtmagy, beýan etmäge ruhsat bermezlikde tanqid edilýär. Pikir beýan etmeň ähli guralary, media guramalary, şol sany teleradio karhanalary, metbuat sirişdeleri, gazet, jurnallar galy bersede online neşirler, hökümetçi habar saýtlary, sosial media saýtlary, mundan başga da sunuwatyň we edebiýatyň üstünden pikir beýan etmegiň gurallary, umuman pikir beýan etmek üçin zerur bolan ähli serişdeler Türkmenistana berk döwlet gödegçilik astyna saklanýar. Liwa vilayatynyň ýanygy çuýan beketlerinde A80 kysymly avtolog benzininiň satywy besedildi. Adatlyk radiosynyň bu barada sebitden maglumat berýän habarçysy Eko 90 kysymly avto benziniň bolsa indi 1 ýyldan gowrak wagt bäri tapdyrmaýandygyny aýdýar. Bu maglumatlar Türkmenistanyň bahasy ýüzlerçe müň Amerikan dollaryna barabar bolan nevit önümlerini, şol sanda A92 we Eko 93 avto benzini daşary ýurtlara satandygy baradaky maglumatlaryň ýa-da gabat geldi. A80 kısımlı benzin iyul ayının başından beri tapdırmayar. Yanığı çıkıyan beketlerde A80 benzinin kolonkasyna akışlangı kolonkanın daşını aylap edip bağlap koyupdurlar. Dip habarçy aýtdy. Ol mundan ozal benzin yetmezçiligi emele gelende hususy eýçilikdäki avtologlaryň sürüjilerine satylmaýan gyt ýanyjyň döwlet edary kärhanalarynyň ulaglaryna goýulyp berilendigini hem bellidi. Häzir A80 benzini hiç kime satmaýarlar. Ýanyç beketleriniň işgärleri A80 benziniň ýokdugyny aýdyp, ähli sürüjilere A92 ýa-da A95 benzinden goýdurmagy teklip edýärler diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz habarçymyza gurrun berdi. Bu aralykda sevitin ýanygy çuýan beketlerinde Eko 93 kysymly avto benzin bolsa indi 1 ýyldan gowrak wagt bäri tapdyrmaýar. Munun öň ýanygy beketlerine Eko 93 avto benzinini satmak üçin ýürüýte kolonkalar bardy. Olarda A93 benzin diýen ýazgy bardy. Häzir bu kolonkalar düýbünden ýok we olaryň deregine A92 kysymly kolonkalar bolup olarda A92 benzin satyp berilýär. Dip habarçymyz aýtdy. Adatlygyň neviti gaýtadan işleýän iri zawodyň ýerleşýän vilayatynda benzin gyçylygynyň emele gelmegi we onuň sebäpleri barada Türkmen Nevit önümleri baş müdürliginden kommentari almak synanşyklary başa barmady. Türkmenistanyň iň iri neviti gaýtadan işleýän zawodlarynyň biri Lewawyň Seydi şäherinde ýerleşýär. Muňa garamazdan soňky aýlarda sebitiň ýanygy çuýan beketleri ýiti benzin gyçylygy bilen ýyg-ýydan ýüzbeýiz bolýar.
Paýtagtyň golanyndaky ýaşaýyş ýerleriň käbiri bir günden gowrak wagtlap elektrik energiýasiz galdy. Ahal vilayatyna degişli bu owalar paýtagta dul degişir ýerleşýär. Energiýa üçinçiliginde şu hepde kynçylyk çeken ýaşaýyş nokatlaryň biri Akbogda etrawynyň Gämi Daýhan birleşigi. Bu ýaşaýyş nokady Aşgabatyň 11-nji etrapsatynyň gapdalynda ýerleşýär we olaryň arasynda diňe ýol geçýär. 5-nji we 6-njy ýylda owada elektrik togy bolmady. 5-nji ýylda irden öçürilen tok diňe günüň ertesi sagat 12 töwerege berilip başlandy diýip habarçymyz aýtdy. Uzak wagtlap elektrik toksuz galan ýaşaýjylar ıssyda hojalyk enjamlaryny şol sanda sowadyjylaryny ulanyp bilmediler. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä bu ýerde ýaşaýanlaryň köpüsi peskerdejeli maşgalalar, köpçülük işsiz. Aşgabatdan diňe bir ýol bilen bölünen Gäbi owasy paýtagtyň ýakynlygyna garamazdan başga bir sebite, ýagny Ahal vilayatyna degişlidir. Bu yerli ýaşaýjylaryň Aşgabatda iş tapmak mümkinçiligini kynlaşdyrýar diýip habarçymyz belliýär. Ýaşaýjylaryň paýtagtda işlemäge hukugy ýok. Sebäbi häkimetler paýtagtda propiskasy bolmadyklaryň işlemegini qadagyn edýär. Dip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýdýar. Türkmenistanda raýatlaryň ýaşaýan ýerlerinde hatawa alınmagyna propiska uly ähmiýet berilýär. Paýtagtyň ýaşaýjylary beýleki sebetleriň ýaşaýjylaryndan käbir artykmaçlyga eýe bolýar. Aşgabatyň häkimetleri wagtal şol sandy bayramçylyklaryň öňü tiresinde başga vilayatlaryň ýaşaýjylaryny paýtagtdan çykarmak boýunça çäreleri güýçlendirýär. Habarçylar Ahal vilayatyndaky käbir etraplaryň energiýa üçinçiliginiň beýlekilerden has gowdugyny belliýärler we hususan da paýtagtdan onlarça kilometr uzaklykda ýerleşýän Göktepäniň Izgandyň Babarabyň elektrik togy bilen üznüksiz üpçün edilýänligini belliýär. Energiýa resurslaryna baý Türkmenistanyň ýylaty ençe milbäri elektrik togynyň ketilmeginden ejir çekýär. Issy we soğuk günlerde elektrik togy ýygy-ýygydan ketilýär. Tebii hadisalardan soň hem ýylatly nokatlar toksuz galýar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanly hünärmenleriň sözlerine görä köne infrastruktura talaba laýyk täzelinden soň elektrik üçinçiligi ulgamy bazşa şol sanda elektrik energiýasynyň has köp sarp edilmegine çydap bilmeýär. Ýylaty berilýän hyzmatlaryň hiliniň pesligine we elektrik togynyň ýygy-ýygydan öçürilýänligine garamazdan raýatlar elektrik togy üçin öňünden tölemäge ýygyderli mejbur edilýär.